Ağlap dünya inýän adam diýen zat. Onsoň agyň gülkä garşan gerek. Ýöne weli gülkä garşmak üçin ýurt abadan durmuş çağlaşan gerek. Kim kämil bolýan adam diýen zat. Ondan sen canlara can goşan gerek. Ýöne weli jana can goşmak üçin bagyryň iýilgün bilen bagdaşan gerek. Käte ejid bolýan adam diýen zat. Şonuna gelip derdiň soraşan gerek. Ýöne weli derdiň soraşmak üçin ozal seni dertten goraşan gerek. Bir gün ýalňyz galýan adam diýen zat. Onsoň awray bilen jaýlaşan gerek. Agtyar bermersiň aglaşmak üçin ýöne bir ýygytyar aglaşan gerek.